Seň ýüzüň gülkünç olsa. Seň ýüzüň gülkünç. Ýa seň gülkünç. Sen menden beter gülkünç. Ýa seň ýüzüň gülkünç olsa. Ýa seňki gülkünç. Ýa seň seň gülkünç. Seň ýüzüň Ýüzüň gülkünç. Başlyk salowmaleýkim. Waleýkim. Mümkin başlyk. Gel gel wala gel. Başlyk halypany getirdim. Kimi? Halypany Aman Esen agany. Ha, Aman Esen aga geldimi? Hawa hawa. Goý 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 gelsin. Gelsinmi? Halypa gel. Gel halypa. Geliň. Aman Esen aga, salowmaleýkim. Waleýkim esselam, waleýkim esselam. Baldaşyk saglyk be. Gurgun, gurgun Aman Esen aga. Geliň geçiň Aman Esen aga. Aňry geçiň aga. Aňry, töre geçiň, töre. Beh, Aman Esen aga. Sag boluň, begendirdiňiz meni. Tüweleme. Tüweleme. Aman Esen aga. Aman esenlikmidir? Aman Esen aga aman esenlikdir. Başlyk, Bally. Hawa. Aman Esen aga siziň haýyşyňyz boýunça geldi. Boldy. Bu zatlar bize belli. Gelmäkäňiz habar geldi. Näme? O, Wel kaka, geçiň-de töre geçiň. Bolýar, bor başlyk bolýar. Geliň, geliň, geliň Wel aga. E, gadymky Welje dagy. Welje. Oglanka biz muňa Welje diýerdik. Welje gürrüň tapar delje. Aý, dogry aýtdyň-aý. Hemme zatdan hem habarlydy. Kimiň sygyry boldy, kimiň düýesi boldy, kimiň köşegi boldy, bar zatlar habarlydy. Hemme zatdan belje. Hawa. Tapar tapar gürrüň delje. Aý weljeň ady kämi dagyň? Hawa, hawa, hawa. Beh, Aman Esen aga. Ine Gün aga bilen bile bir maslahat etdik. Aman Esen aga sen bizi bäri ilçe gelseň nädýär? Aý şu ýaşlara düşündirer ýaly bir ýaşlara maslahat berer ýaly ýaşlar ola känmi? E, ýaşlaň arasynda garrylar gerek diýjek bolýarmy? Hawa, hawa. Oglanlar ýok-laý. Bolmaz, bolmaz. Onça maly gara ýok. Men on ýyl bäri işe gidemok, işe gidemok. Elim aýagym çykdy işden. Mal garam bar. Men gowşak zatda-da bolubereýin-le. Näme malyň bar? Aý, iki sany köşekgül diýýän bar. Iki sany sagylýan sygrym bar, bir sany öküzim bar, 20-30 sanam kiçi malym bar. Aman Esen aga, haýsy wezipe diýseň men seni bellejek men. Orunbasarym boljakmy diýen? Aý, maňa iş diýmesene, ýok daýy. Iş diýme. Men saňa bar şu üýtgeşik aýlyk berjek. Aýlyk? Hawa. Näçe aýlyk bererkäni? Bäý, dogrudan giräýsemmikäm men, giräýin-de. Girsene, girsene Aman Esen aga. Aman Esen aga, menden saňa maslahat. Indi ýürejigimi aýdýan men Aman Esen aga. Unça malyň bolsa, sygyrlaň, düýäň bolsa, aý bir öýde şolary seredip oturanyň gowy dälmi? Oglanlaň arasy gyzyklydyr, hadi, nirä gol çekmeli? Dur, girjekmi? Hä, gireýin. Onda diňle, men häzir öwreneýin. Şu bir garagulçylyk bar. Ýöne günde gelmeli la. Aý görmedik zadymyz däl-a. Duruber, oturuber. Gije günde durmaly ho. Aý bolsun. Saglygyňda jydar muňa seň saglygyň. Aý çydan, çydan. Şu maňa-da gowy çydan. Aman sen o. Onda birazjyk dursana sen. Men bir boş ýer barmyka bir öwreneýin-le. Özüm bolsam amana şu mal-garama seredip gezjek, rahatja aýagymy uzadyp ýatjak öýde. Aý indi bärde siziň ýanyňyza hezil-ä, geläýin bolsa men çydaryn, çydaryn. Aý bolýa-da mal-gara bilen bolsana ýa mal-gara. Mal-gara. Halypa, ýör men men aýlaýyn, başlyk bir aýlap bir tanyş. Aýla, aýla. Tanyşdyr diýýär-de, tanyşdyr diýýär. Aýla halypa, aýla. Derrew, derrew geçjekmi? Başlyk, Men sowgat serpaýyna berjek diýdim men. Öýüne elterin, öýüne elterin. Ha, şeýlemi? Be, şura öz ýerine beşini. Mahabat. Mähribanlar! Begler ýoly hususy kärhanasynyň Algap brendi polietilenden hemem polipropilenden öndürilen miwedir bakja önümlerini gaplamak üçin niýetlenen sebetlerine arzanladyş yglan edýär. Boýy 15 santimetr, ini 30, uzynlygy 40 santimetr bolan sebetlerden 50 müňüni alana olaryň bahasy üç manat 50 teňňeden, 20 müňüni alana bolsa üç manat. 80 teňňeden. Howlugyň, arzanladyşy duşuňyzdan geçirmäň. Begler ýoly hil kepilligi. Gyw! Näme ýokaryk sereden bolýaň? Hä? Bolmanda-da sen düşünesiň ýok-la maňa, bolmanda-da seň düşünesiň ýok. Sebäbi çykdaýjy çykmaly-da senden. Şoň üçin düşüneňok sen. Düşünmediksirän bolýaň sen, hä? Gulagyň eşidýärmi şu gulagyň? Eşidýärmi? Bu gulagyňam eşidýärmi? Eşidýärmi? Gözleň meni görýär dämi? Men saňa diýýän. Näme diýýäň? Türkmençe gürleýän men öz dilimde gürleýän. Şu wagta çenli men iňlis dilinde gürledim bä. Men, men saňa diýýän. Kim kim bilen urşup dur, aýt-da. Häzir sen düşünmeseň ikimiz uruşmaly bolýas. Düşündiňmi? Düşünmeseň. Garaz, garaz. Mahabat. Çaý başynda. Süýji söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, Zyýat Hil, arzuwlaryňyzdanam zyýat. Alo. Aşyr däde salowmaleýkim. Öýdemi sen Aşyr däde? Bagyşla bir öýe gelip gidäý-de. Saglyk, saglyk hemmede saglyk ýöne bir özüň gelip gidäý-de. Bir maslahat bar. Sag bol, sag bol, sag bol Aşyr däde. Aşyr dädäni çagyran bolýaň, hä? Düşünmediksirän bolýaň, hä? Häzir meň diýýän zatlaryma Aşyr däde gelsin, derrewjik düşüner. Baý düşüner-ä, düşünäýersiň özüňem häzir. Gowy bolaýypdyr, gelsin şu häzir. Gowy nadalar. Çagyrdyňmy? Geçiber, geçiber. Salam Gülşat. Gurulmasyňyz. Saman oturarmysyňyz? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Neme Aşyr däde, gök çaýmy ýa gara çaý? Ýok, ýok, azara galma Gülşat, sag bol. Men çaý içip gaýtdym şu wagt. Ha, bolýar. Aşyr däde. Hä? Şu wagt düşündiňmi näme diýenimi? Gülşatmy? Hawa. Salamlaşdyk, hal-ahwal soraşdyk, soňam çaý içjekmi, gök çaý içjekmi, gara çaý içjekmi diýdi şu wagt menden. Jan agam, jana-jan agam. Gülşada bir zat boldy. Hiç düşünişi bilemok. Bir zatlar gürrüň berýärdi. Bir ýokary diýýär, bir aşak diýýär, soň taňry diýýär şeýdip. Menem ne? Bir oturdy, maňa tarap gaýtdy. Beh, menem näme bolduka muňa diýen ho. Hiç aýdýan sözlerini düşünip alybilemok. Bir terjimeçi gerek maňa. Bir bir aýdýan zatlaryny maňa terjime edip bersene. Aý nätdiň-aý? Näme? Gulagyň zadyň bir ýerindemi? Işleýärmi? Ýok, gulagy işleýär-aý. Onuň sözüne düşünibilemok. Haýsy dilde gepleýänini bilemok indi şu. Eý-oý. Gülşat näme bir zat boldumy? Illeň aýallary ýaly men muňa bar asym-asym gyzyl alyp ber diýemok, gyzyl kümüş alyp ber diýemok, çille ýaglyk alyp ber diýemok, Şuba alyp ber diýemok, birje köýnek alyp beräý diýýän. Gaýynagam toý edýär şo gün. Şoň toýuna geýýär, köýnek alyp beräý diýýär weli, dilden ikki göz çykýar, maňa düşünmediksirär weli. Eý, bu çagany ýakypsyň-a-how. Haly diriligine ýakypsyň-a muny. Wah, aýtmasana diýinje ýakdy. Seret näme diýýär, how, seret. Bir illeň aýallary ýaly bir mende bir ne palto bar diýýär, ne jempir bar diýýär, ne köýnek bar, ne köwüş bar. Gulaga dakar ýaly bir, bir kümüş, bir gyzyl, ýa boýna dakar ýaly ne gyzylym bar, ne kümüşüm bar diýip bir, bir beýtmeli-dä hoja bir maşgalaň-a ýakypsyň-a Gülşat diýir ýöne çagany. Köşeşäý ol gelip, köşeşäý ol näme şu? Bal almaly näme şu? Aý bolmaýar aý be bolmaýar. Men-ä çydamok aý şu zatlara. Ýok barsa şo dämi şuny alyp bermek dämi bar. E şo zatlardyr da çaga aglap otyr. Şu zat çözýän şuny. Men näme bilen çözýändir-de, çözýämkä? Men edeyim. Al onda saňa-da. Şu men bazardan gelýänçäm käşirini, soganyny dograpjyk goýarsyň. Düşündiňmi? Palaw bişirjek. Indi düşündiňmi sen? Men käşir, sogan, palaw diýdi düşündim. Öň şeý diýenden de men düşünjek öň käşir palaw diýse. Açyk söz sag bol. Bäh. Ahyry düşünişdiler ok. Seň ýüzüň gülkünç Oskar. Seň ýüzüň gülkünç. Ýa sen gülkünç. Sen menden beter gülkünç. Ýa seň ýüzüň gülkünç Oskar. Ýa seňki gülkünç. Ýa seň gülkünç. Seň ýüzüň Ýüzüň gülkünç.